Goş süýdünem taparsın, gereklesen ejeňe. Cennetten bir habarsın seretmesen ejeňe. Adam eder bara ene bakıp 9 bağlasın. 9 bağla düzlemez, enesinin nalasın. Otmy, suwmy sen üçin, hemmesine döz geler. Dünya malyn berse de, ejeň olmaz özgeler. Gözden duyup derdiňi, dermanyny seçendir. Kimdir senleyip ağlasa ol mehriban ejeňdir. Mazaryna ağlarsın, barka gadryny bilmesen. Üzüp bolmaz karzyňy, dünya iki gelmesen. Iqbal barja keç baksa, dostlaryny ýitirer. Diňe mehriban ejeň, başyň saklap oturar.